meni yerlerden sorarsın bir gün. O wolky geçiren günümüz köýse. Şol yerlerden ulen jogaby eşdip, gowgaly kalbyňy bilmersiň dursa. Sen meni köçeleň, ýollaň sesinden, haýwatly tolkunlaň dünýäň deminden sorarsyň da soňam bir gyra geçip utanarsyň soňky aýdan gepinden. Sen meni ýar eden gujoklugyna, ulu ahmar bilen soraly garap, gözleriň dikersiň bir umyt bilen, heniz ak düşmedip saçlaryň darap. Häzir gözüňimde şol fırsadyň, özelenip duruşyň agyly garap. İlki tolgunarsyň, soňunda bolsa, şol günden eşdersiň şeýlerek jogap. Seni kalby tämiz, ak yüzlü melek, insanym hökmünde görmörnünni. Görürdüm, egerde wadaly sözüm yitirmedik bolsa soňky demini. Sen meni ýat ýerden özge dillerden sorarsyň halymy bilmek isläp. Gynanaryn, ana şonda hamsygyp gözlerim ýaş döker bir seni küýsep. Sen meni gözlersiň gaýgyly günne, şol günüm gaşyňda peýda bolar. Şonda näler istep böken göz ýaşyň süýje ýylgyrmanda syrip durar. Ine, şeý dip geçirersiň şol güni. Şol günden eşdersiň diňe men hakda. Ajy süýje ähli eşdenleňi bagtly bol diýenim ýadymda sakla. Hey ustadım, ıkbalım var sen hoşkun ýaly kul gutarma bersin.